Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdar. Baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow sany ulgam arkaly yurdumyzyň sewda toplumyndaky işleriň ýagdaýyna hemde ony mundan beýlegim ösdürmek boýunça gaýry goýulmasy wezipeler başlygynyň iş maslahatyny içirdi. Maslahada Ministrler Kabinetiniň başlygynyň sewda toplumyna gödäwçilik edýän ornmatar Galijew we degişli ministrliklerin we puduklaryny dolanyş idaralarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar. Hormatly maslahada gatnaşyjylar, şuňky maslahada men siziň bilen ýolumyň sewda toplumdan barýan işlerim, häzirki döwürde öňde durýan wezipeler hatda kesitmek barada karara geldim. Sewda toplumyň hem ýolumyň iqtisadiýatyny ösürmekde bir esas hem puduklaryň biri bolup durýar. Şoň arada biziň burada yeten sepetlerimiz, esas ýolumyz hem alyk bolşulugyny hem halkymyzyň awadandyrmyşdy ýaşamagyny üçin etmek. Ola köp bagatda hem bir puduň netijeli hem ösürmegine bagylar. Nähäl wagtda bir sewda dokmagyň telekeçilik puduklaryny ösürmäge hem köp meşhurda maýa goýumlaryny goýanymyza garamazdan heniz burada ulanylmaýan hem mümkinçilikler ören hem köp. Şoň üçin men häzir onuň netijeleri boýunça hasabat bermek üçin Ministrler Kabinetiniň başlygy ornmatyry Galijewa söz berýär. Vice-premier Galijew şu ýylyň 10 aýyna sewda toplumyna ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Sewda we daşary iqtisady aragatnaşyklary ministrligi boýunça sewda dolanşygynyň ösüşi geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilende 118,8 götürme barabar boldy. Ýönülen ýönümleriň ösüşi 118,12 götürme ýerine getirildi. Dokumentin Atim Ministrligi boýunça geçen ýylyň degişli döwürlen deňeşdirilende nak ýüplegiň örümçigi 120,18 götürme, nak matalaryň öndürülişi 105,13 götürme, tikin we örme önümleriniň örümçigi 117,16 götürme, güwen önümleriniň öndürülişi 105,16 götürme barabar boldy. Türkmen Hali Döwlet Birleşigi boýunça önüm öndürmeň beýlenamasy 110,19 götürme berja edildi. Döwlet taryhy mal birjasy boýunça ýanwar-oktýabr aýlary aralygyna 248 birja tüwdaty geçirilip 26.341 şertnama hatap alyndy. Tüwda tenagat darasy boýunça ýerine getirilen işleriň götüşi 105,5 götürme deň boldy. Hatabat döwrüne 8 sergi we 37 maslahat geçirildi. Tenagatçylar we telekeçiler birleşmesi boýunça ýanwar-oktýabr aýlary aralygyna tenagat önümlerini öndürmeň götüşi 134,16 götürme, owagçylyk we azyk önümleri boýunça ösüş 119,5 götürme barabar boldy. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, amala aşylmaly işler boýunça bir näçe tapşyryklar bermek bilen sewda ulgamynyň öňüne durýan möhüm gezipeleriň öz ýurdumyzda öndürilen önümleriň ýeterlik möçöründen artyk bölegini eksporta iýermekden, bazarlaryň işine taýdaşlygyň üçin edilmegini gadanmakdan, ýylatyň azyk önümleri bilen üçinçiligini hatda putulandyrmakdan ibaratlygyny bellädi. Şu işlerde halkyň hal ýagdaý we awadançylygy ykdysady bähwitden ileri tutulmalar diýip milli liderimiz aýtdy. Döwlet başlarymyz sanly ulgamy ornaşdyrmak baradaky meseleni çekip, iş turunuş babatda täze döwrawa usullary ketgitlemegi hemde şol usullary öňümçigi giňden ornaşdyrmagy, marketing, menejment işini kämilleşdirmegi taşyrdy. Soňra sewda we daşary iqtisady aragatnaşyklary ministri Gurbanuly şu ýylyň geçen 10 aýyna ministrlik tarapyndan ýerine getirilen işleriň netijeleri barada hasabat berdi. Hasabat döwrüne ministrligiň garamagynaky kerhanlar tarapyndan öndürilen önümleriň ösüş tepkini 118,12 götürme barabar boldy. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygyna ministrligiň kerhanlary boýunça alynan giýdejleriň ösüş tepkini 138,13 götürme deň boldy. Hasabat döwrüne gazanlan peýdanyň ösüş tepkini 133,12 götürme barabar boldy. Sewda we daşary iqtisady aragatnaşyklary ministri Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuşy ykdysadydan ösürmek maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmek üçin beýleki puduklary bilen bir gatarda sewda ulgamyna degişli işleriň alınıp barlyanyny aýtdy. Hususan ministrligiň garamagynaky sewda kerhanlary tarapyndan ýurdumyzyň bazarlaryny we dukanlaryny azyk haritler bilen büyükdensiz üçin etmek işleri iýligderli alınıp barlýar. Şeýleki ministrlige degişli bolan we husus taraplaryň sowatjy ambarlaryna yerli meýweleri we beýleki owagçylyk önümlerini taklamak işleri ýerine getirilýär.
Ýurdumyzyň bazarlaryny ady garytlar bilen bolelin üpçün etmek üçin zerur ady garytlarynyň ýetaty görnüşleriniň ýeterlik möçberdäki tarp etişlerini döretmek boýunça da degişli işler geçirilýär. Döwlet emlägini ýygtylaşdyrmak boýunça alınıp bolýan işleri çaltlandyrmak bilen baglanyşykly hormat prezidentimiziň ulul beren taşyklaryna laýyklykda eýçiligi döwletiň garamagynyň aýyrmak we döwlet emlägini ýygtylaşdyrmak boýunça ministrlik tarapyndan degişli işler alınıp barlýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, durmuş özgörtmelerini üstünlükli amala aşyrmak hemde bazar iqtisadytyny tapgyrlaýyn geçmek bilen baglykda töwda toplumynyň öňünde durýan wezipeleriň möhümdigine ünsçekdi. Döwlet başlarymyz ministri töwda ulgamynyň işini kämilleşdirmek, daşary töwda durançynyň möçberlerini artdyrmak, daşary ýurtly işgör hyzmatdaşlar bilen öýdary beýfity gatnaşyklary giňeltmek, import önümleriniň önümçügine sürmek, ilata hyzmat etmegiň medeniýetini ýoklandyrmak babatda birnäçe anyk taşyklar berdi. Sonra Dokuma Senaty ministri Rejebow 2021-nji ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda ýerine getirilen işler barada hatabat berip, dokuma pudugynyň durnukly ösmegi üçin hormaty prezidentimiziň tagallarlary bilen ähli şertleriň we mümkinçilikleriň dürüldüğini aýtdy. Şonuň netijesinde agdaran döwürde ministrligiň kärhanlary tarapyndan geçenliň degişli döwürlen deňeşdirilenine ýönüm öndürüşiniň ösüş tepkini 126,9 göterim üpçün edildi. Önümçük meýilnamasy 165,8 göterim ýerine getirildi. Önümleri yerlemekten alınan giydecilerin ödüş tepkini 133,10 götürüm derejesinde bir jaydildi. Şeýle hem hatabatyň barşyna ýurdumyzyň içerki bazarını zerur dokma garytlar we önümler bilen üpçün etmek, halkyň sarp edýän garytlarynyň önümçük mukdaryny artdyrmak boýunça alınıp bolýan işleriň netijesinde içerki bazara ýerlenen önümleriň möçberiniň geçenliň degişli döwrüne garanyňda ödüş tepkiniň 125,17 götürüm deresinde üpçün edilenligi bellenildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, pudugy munun meýlekli ösürmegi, maýy oýum taslamalaryny durumça geçirmegi, ýetasy wezipeleriň gataryny görkezip, ministre olary üstünlükli ýerine getirmek boýunça degişli taşyklar berdi. Ýurdumyzda öndürilýän dokma önümleriniň halkary hil ölçeglerini we ekologiýa howpsuzlygyna gybap gelmegine aýratyn üns bermek zerurdur. Dokma önümlerini daşary ýurtlarda has işin ilerletmek üçin degişli makabat, maglumat gollaw wajypdyr diýip hormat prezidentimiz bu babatda anyk görkezmeler berdi. Sonra döwlet garytçy mal birjasynyň başlygy Şariýew durmuşa geçirilýän döwlet maksatnamalarynyň çägini ýurdumyzyň eksportyny diversifikasiýa bilen artdyrmak, daşary töwdanyň gerimlik ýeňeltmek boýunça giň göçerli işleriň amala aşyrylýanyny barada hatabat berdi. Şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda 248 sany birja töwdalarynyň geçirilip, olarda baglaşan gelişikleriň sany 2080-ke deň boldy. Hatabat döwrüne hatabalynan eksport-import şertnamalarynyň umum bahasy 23 milliard 372 milyon manada deň bolup, olardan eksport şertnamalary amallaryň 23,18 göterimli, import şertnamalary amallaryň 76,12 göteriminde diýär. Hormat prezidentimiziň taşyklaryna laýyklykda birjada elektron resminama duran şoňurlaşdyryldy. Elektron resminama duran şoňunyň şertnamalary belli almagyň birja töwdalaryny sanyl ulgam arkaly geçirmek üçin ulgamy teň taýdan işläp taýýarlamak we işe girmek maksady bilen halkary bäsleşige elan edildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzda eksport-import amallaryny gadyraşdyrýan ýetaty idara hökümine döwlet garytçy mal birjasynyň işini kämilleşdirmegiň möhümdigine öňçekdi. Döwlet başlarymyz birjanyň Türkmenistanyň daşary iqtisady gatnaşyklarynyň görkezçisi, milli iqtisadiyetimiziň ýetaty puduklarynyň önümlerine bolan isligi aýdyn görkezýän maglumatlaryň kuwatly çeşmesi bolup hyzmat edýänini aýdyp, birja töwdalaryny hasy ösürmek hemde olaryň gerimlik ýeňeltmek boýunça birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz türkmen eksport garytlary üçin durnukly narhy emele getirmegiň usullaryny döretmegiň ýetaty wezipedigine öňçekdi. Munun özi giýdejleriň artmagyna hemde halkara bazarlaryna döwletimiziň ornuny putulandyrmaga ýardam eder. Soňra Türkmen Haly Döwlet Birleşiginiň başlygy Işan Guliýew birleşik boýunça şu ýylyň ýanwar-oktýabr aýlary aralygynda ýerine getirilen işler barada hatabat berip, amana aşyrylan işleriň netijesi boýunça garytlyk önümi öndürmegiň önümçük meýilnamasynyň 135,11 göterim bir jaýdylenini habar berdi. Şu döwürde alınan girdejiniň ösüş tepkini geçenliň degişli döwrüne garanyňda 142,18 göterme deň boldy. Şeýle hem hatabatyň çäklerini birleşigen kärhanlar tarapyndan idara kärhanalaryň, telekeçiliň we raýatlaryň hemde daşary ýurt kompaniýalarynyň targatlary ýetatyna önümleriň öndürilenligi barada aýdyldy. Yerlenýän önümleriň göçerini hemde täze bazarlary we yerlemegiň usullaryny tapmak arkaly gelip gowşaýan maliýe terişlerini artdyrmak boýunça işleriň alınıp barýanlygy barada hatabat berildi. Bellenşýäli haly we haly önümleriniň elektron töwdasyny guramak hemde halyny sargat etmekde, taýýarlamakda we yerlemekde sany ulgamy ornaşdyrmak boýunça iýdigderli işler durumça geçirilýär.
Hormat prezidentime de hatap etdiňläp, gadymdan gelýän halçylyk sungatymyzyň milliligini we nipetligini saklap galmak bilen öndürilýän haly önümleriniň görnüşlerini köpertmek boýunça işleri dowam etmegi tapşyrdy. Soňra Sewda Senaty Darasynyň başlygy Rejebow şu ýylyň geçen 10 aýyna ýerine ýetirilen işler hemde ýurdumyzda gazanýan üstünlikleri Türkmenistanyň we daşary ýurtlarda gurulýan sergilerde işgörler maslahatlaryna giňden ýaymak, işgör hyzmatdaşy göstermekde, ýönüm öndürjüleriň eksportyny artdyrmakda ýardam bermek boýunça hormat prezidentimiziň öňde goýan wezipelerini ýerine getirmek boýunça alınıp barlayan işler barada hatabat berdi. Hatabat döwründe ýerine getirilen işleriň we hyzmatlaryň ösüş tepkini 105,5 göterme barabar boldy. Gazanlan peýdanyň ösüş tepkini 114,5 göterme deň boldy. 2021-nji ýylyň 10 aýynda Sewda Senaty Darasy tarapyndan jemi 8 sergi geçirildi. Şeýleken bu hatabat döwründe sanly ulgam arkaly işgör maslahatlaryň, dürli duşuklaryň 37-si geçirildi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, ýurdumyzyň gazanýan üstünliklerini hemde ýeten bilen sepkitlerini dünýäge ýaymakda, daşary ýurtlaryň ýöňdebaş tejribesini öwrenmekde Sewda Senaty Darasynyň işiniň uly ähmiýeti eýdigini bellädi. Şoňa baglanykda döwlet başlarymyz ýurdumyzda hemde daşary ýurtlarda geçirilýän giňerimli sergileriň we beýleki halkara ähmiýetli çäreleriň mümkinçilikleriniň netijeli peýdalanmagyň wajypdygyny belläp, bu wagtda Sewda Senaty Darasynyň ýol başlygyna anyk tapşyryklar berdi. Soňra Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň başlygy Hudaýberdiýew ýurdumyzda adyk we harit bolşugyny öğretmekde, daşary ýurtlardan getirilýän haritleriň onu tutýan önümleri öndürmekde, eksporta niýetlenen önümleriň mukdaryny we görnüşini artdyrmakda hemde täze iş orunlaryny öğretmekde bir näçe işleriň alınıp barlyany barada hatabat berdi. Şu ýylyň dowamyna hukumatçylar tarapyndan 9162 hektar meýdanyna göýük bakça ekinlerini ekmek we ondan 174.407,5 tonna hasyl almak, 13.246 hektar meýdanyna 70.520 tonna miwe hemde üzüm ýetişdirmek işleri meýleşdirilýär. Şeýleken 1300 hektar meýdanyna 5110 tonna ýag almak üçin niýetlenilen ösümlikleri, 11159 hektar meýdanyna 51.526,5 tonna mekkejegen, 13.930 hektarda 15.846 tonna azyklyk däneleri ösürip ýetişdirmek maksat edilýär. Şeýleken häzirki döwürde birleşmeniň agdalaryna degişli umumy meýdany 530.154 hektara deň bolan ýyladyşganlarda 2021-nji 2022-nji ýyllaryň hasyl mewsiminde jemi 500 hektara goly meýdanyna pomidor ekilip 85.000 tonna hasyly garaşlýany gaýdyldy. Ýetişdiriljek hasylyň köp bölegini eksporta uğratmak gözüňde tutilýar. Hatabatyň başyna hususiyetçiler tarapyndan onlarça sowudyjy ambarlaryň gurulanyny, häzirki döwürde olarda göýük bakça, miwe önümleriniň gorlarynyň döredilýäni bellenildi. Şeýleken telekeçilere döwlet tarapyndan döredilýän mümkinçilikleriň netijesinde ýurdumyzda täze önümçilikleriň geriminiň giňilýäni gaýdyldy. Şoňa görä täze önümleriň sany we görnüşleri barha artýar. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda hususy işgörlük ulgamynyň puhta binýadynyň döredilýändiginden peýdalanyp, halkymyzy özümizi öndürilýän dürli görnüşli önümler bilen ýeterlik mukdarda öpüşen etmegi dowam etmegiň zerurdygyny belledi. Hemde bu wagtda bir näçe degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormaty prezidentimiz şeýle diýdi. Näme Glejew, daşarky Sewdany seljermek, Uman geçen ýyllarına regençlerine eksportdan hem 23 götürüm artýandy ony. Golkoýar bizim önümlerimiz hem eksportda. Ýalnys energiýa seýişleri hasaba alınmagyna hem 48 götürme olay artdy. Bir elbet golkoýar. Şoň üçin sizinle oralyry bilen birlikde bu ulanýan köp işleri amalla aşılmaly. Guruluşyk hem daşary ýurtlardan getirilen öýrümden hem orun tutýan öýrümleri öňürmek goýjak, kiçi, orta hem ýyry iş olarak hem garhalaryny döretmek hem maksatnamalar amala hem aşyrsyny bundan beýle hem şartlandyrmaly. Öýrüm hem öňürlük biljek, öňümlerimiz hem daşardan getirmegi, bet etmegi. Bir çärer ilkinji nowatda täze iş orunlaryny döretmek. Karhanalaryň hem raýatdan hem iş üçinçiligini öňkem derejesinde saklamagda göndükdirmeli. Glejew hem Sewda daşary iqtisady araklaşyklary ministri gurbanlar. Hemen birinciden ýurdumyzyň giňden berilenýän halkara bir taraplyk güni hem de
täze hem bayramy ýetip gelýär. Şoňa görä da halkyň sarp edýän haritlaryna bolunan isleňleriň hasy artýanyny gözüňde tutup içerken bazaryň üçünçüligine hem bayramçylyk sowdalaryna hem şuňlardan aýam taýýarlyk görmeli. İkinci, hududy haritem öňürjüleriň öňürleýän bir azyk ölümden adam günlük sowdada bir täze görnüşde meliýetleri bahalardan ilata ýetirmeli. Şu maksat bilen sowda kärhanalaryň öňürji, kärhanalar bilen netijeleme hyzmatdaşlygyny ýola goýmaly. Gleýjew hem dokma senaty ministri Recep. Birinciden ara Bawadyhan etrawyna gurulýan dokma toplumynyň bellilen möhletleri açyk bolanmagy hem taşdyrmagy hökmany üpçün etmeli. Hem bir orada ýeri bolan gurulmuşyk işlerini geçirmeli. Toplumga masys dawratyň ýokary derejede hem geçirmegini üpçün etmeli. İkinci berjek taşdyrym ola dokma kärhanalaryna ölümden täze görnüşlerini has bir köprak öldürmeli hem olaryň eksport edilen hem meşhurlaryny artyrmaly hem uğurlaryny giňertmeli. Gleýjew hem dowlat harit çyýmal birjasynyň başlygy çary hem dünýä bazarlaryna haritdan bahalary ýygyderli. Ütkär hem şoňra da daşaryň birjalaryna haritdan birja bahalaryna hem günlük gözükçül etmegi ýola goýmaly. İkinji ýolumyzda hem öňürleýän haritlary birja sowdalaryna bäsleşik esasynda amatly ýerlenmeli. Bu üçin dünýä bazarlarynyň bahalaryna geçirilen fiiller hem seljermeli satyjy bolup çykyş edýän hem taraplar hem ýygyderli ýetirip durmaly. Indi Gleýjew hem Türkmen haly dowlat birleşiginiň başlygy işan bolýar. Näme dokulýan haritdan hem halymyň ýerini hem bir gözükçülükde saklamaly. Gleýjew hem sowda senaty edarasynyň başlygy Recep. Hem size esasy birinciden berjek taşdyrym ýolumyň hududy eksport edijilerine daşurut hem alyjylaryny tapmaga olaryň uzak möhletli hyzmatdaşlygyny ýola goýmaga ýardam bermeli. Indi ikinji şöyle noyabr ayında iqtisadi hyzmatdaşlyk goramasynyň agza dowlatdan hem iş ýollaryň maslahatyny hem geçirmek gözüňde tutulýar. Hem bir maslahaty ýokary derejede hem goramaşykly geçirmek boýunça sowda senat edarasynyň öňünde durýan hem wazipeleri talab olarak hem ýerine ýetirmeli. Gleýjew hem senatçylar hem telekeçiler birleşmeden müdüriyetiň başlygy Hudaýberdi. Birinciden hususy taraplan maýa goýma taslamalaryny işiň durmuşa geçirme arkaly owa bohozoluk azyk hem senat oğurlu örümçekler hem giň gerim bilen döretmeli. İkinji hususy telekeçilere innovasiýalary ornaşdyrmak önümlüğün hem täze görnüşlerini öýleşdirmekde gollaw bermeli. Esas olar önümlerini içerken döşerki bazarlarda yerlenmekde iki taraplayın hem behbetli hyzmatdaşlyk ýola goýmakda ýardam bermeli. Mr. Kamyadyň başly bolmasa Gleýjew. Birinciden ýübile ýylyna açylyplanmaga, taşynmaga meýilleşdirilen diýetgalan öýül wagtynda hem ýokary hille gurulup açylşa taýýar edilmegine bir gözükçülükde saklamaly. İkinji, içerken bazarlaryň üçünçüligini artdyrmak hem sowda ulgamyny ýygyderli hem kämilleşdirmek wagt amana aşyrylan işler hem işinde gözükçülükde saklamaly. Üçüncü.
bir hususi telekeçileri, yukarı teknolojileri, inovasiyaları ornaştırmakta, teyden ölümçülükleri üretmekte hem dışarı bazılarına tutyan hem orunlarını kurtulandırmakta hem giyinetmekte. Devlet hem tarafından gollu vermeye devam etmeli hem de bu hem teklifleri tayarlamalı. Kış mevsimim oylap gellerine bizim bazılarımızın hem dükkanlarımızın ayretin hem bayramsız günlerini dürlü ölümler bilen boleli üpsün edilmeyen hem işe gözükçülükte saklamalı. Hem sonunla birlikte bir bakalım hem yok olanmağına yol vermeli değerler. Menlenmeli hem korkucuları yerine getirmeyen işte koyulan hem kemçilikler için Suvdayım Senat İdare'nin başlığı Recep Kayınç oğlan ediyor. Her orada men şeyle Ministr Kabineti'nin başlığının olmasarı Grizce uyan hem 5. noyabrda Qırğız Respublikanın Bişkek şäherine gulluk isaplarına iýermek barada hem buýrugy da gorçekçi. Hormat prezidentime de degişli resmi nama gol çekip, onu Sanly Ulgam arkaly vice-premier öwretdi. Hormatly maslagada gatnaşyjylar, şunun bilen men Sanly Ulgam arkaly iş maslagadymda geçirip gutarýar. Men esasen ähliňe bir jan saglygyny, maşgala wadançylygyny hem bir karar watamyzyň güllep etme uğrundan paran işlerine bu üstünlükleri arzu ediyor. Sağ olun. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentini gol çeken resminamalar bilen tanış edýäs. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Glejew, Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa 1-nji ykdysady forumuna gatnaşmak üçin 2021-nji ýylyň 5-nji noýabryny Qırğız Respublikasynyň Bişkek şäherinde gulluk iş taparyny bolar. Türkmenistanyň prezidenti buýrugy gol çekdi. Resminama laýyklykda wezipe borçlaryny talabalaýyk ýerine ýetirmän, işde goýberin kimçilikler üçin Sewda Senat Idarasynyň başlygy, Sewda Senat Idarasynyň müdiriýetiniň başlygy Rejepow Döwletgelli Jumadurdyýew käýinjiklanydy. Glasgow şäherinde Şotlandiýanyň Maslahatlar merkezinde Birleşik Milletler Guramasynyň howanyň üýtgemi bardaky çarşuwaly konvensiýasyna gatnaşy taraplaryň 26-njy maslahatyna hormat prezidentimiň tapşyrmagy boýunça Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Ferdar Berdimuhammedowyň ýol başçylygyndaky ýurdumyň wekileti gatnaşdy. Vice-premier forumda Türkmen tarapynyň howanyň üýtgemeginiň täsirlerine uygullaşmak hem de onuň yarama täsirlerini peteltmek meselelerini halkara jemgyýetçiliginiň taýlalaryny birleşdirmäge gönükdirilen bir näçe anyk başlangyçlar bilen çykyş etdi. I see Turkmenistan. You have the floor. Thank you very much, Mr. Chairman. Sağ olun jenap başlyk. Participants. Hormatly gatnaşçylar. First of all, on Ilki behalf bilen of the delegation Türkmenistanyň of wekiliýetiniň Turkmenistan, adanyň let me taraplaryň express my maslahatynyň 26-njy mejlisini gurnoýjylary Büyük Britaniýanyň we Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Padşahlygynyň hökümetini gyzgyn mehmançylyk we maslahatyň netijeli işini üpsün etmek boýunça düredilen şertler üçin hoşallyk bildirýän. Ähli durnukly ötüş maksatlarynyň kabul edilmegi bilen Türkmenistan olary ýetmek üçin netijeli işleri alyp barýar. Konvensiýanyň teklifini we onuň Paris şertnamasynaky borçnamalaryna esaslanyp Türkmenistan howanyň üýtgemegi babatyna amaly tagallary diýär. Birinciden, iqtisadiyatyň ähli urlaryny ýazyrky zaman tehnologiýalarynyň ornaşdyrylmagy sebäpli parnik gazlarynyň zyňynlary azalýar. Ikinciden, howanyň üýtgemegi boýunça milli strategiýa 2030-njy ýyla çenli gaýtadan dikildilen energiýany ösdürmek boýunça milli strategiýa we Türkmenistanyň täzelenýän energiýa çeşmeleri barada täze kanuny kabul edildi. Üçüncüden, Türkmenistanyna her ýyl millionlarça agaç nahallary oturdylýar. 2020-nji ýylda 25 million nahal oturdyldy. 2021-nji ýylda bolsa 30 million nahallary ekilmegi meýilleşdirilýär. Dördüncüden,
Parij Huwa şertnamasy boýunça borçnamalary ýerine getirmegiň çäklerini Türkmenistanyň milli kesgitlerinin goşun taýýarlandy. Onu teklif edilen borçnamalar Türkmenistanyň Parnik gazynyň zyňylaryny kesipmek we ykdysadyň esasy puwdoklaryny meseleleri 2030-njy ýyla çenli çözmek baradaky eýil tuly maksadyň tasdiklanmagynyň suwutnamasydyr. Bu wagtda mitanyň zyňylaryny azaltmaga aýratyn inisiýatiw. Şunun bilen baglanykda ýaklymy mitan ıgrarlygynyň täze başlangyjyny gollaýar we günümel gatnaşmak maksady bilen ony jikmejik öwrünmäge gyzyklanmamy bildirýär. 2030-njy ýyldan başlap orta mekletde Parnik gazlarynyň zyňylaryny düýbünden aradan aýyrmagy we zyňylaryň ýyl saýyn ipetli azalmagyny kazanmagyny meýleşdirýär. Bir görkezleri, maksatlary öz mali feriştelerimizin hemde halkara guramalaryň we mali guramalarynyň teňki we mali gollawynyň hasabyna geter. Howanyň meseleleri boýunça ýygyderli, dürejlikli halkara gepleşikleriň dowam etmegine garaşýar. Bu wagtda Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretarynyň gazanylan çözgütleri durmuşa geçirmek uğruna ideýen tagallalaryny gollaýar we howanyň meselelerini çözmekde äkli tarap bilen ýardam bermäge taýýardyr. Ünsveriniz üçin köp sag bolan. Thank you very much, Turkmenistan. Türkmenistan parahatçylygyň öňçmen watan ýylyny zähmet ýeňişlerini beslemek uğruna tutumly işler Daşowur welaýatyna da şowly netijeler besenýär. Munyň şeýledigine o senat toplumyna durmuşa geçirilen işlerim dogry şaýatlyk edýär. Senagada üçin gymmatly çyň mal bolan pagtanyň öňürüsini artdyrmak, köp zähmet siňdirilip kemale getirilen hasyly soňky hanasyna şeýle ýygnap almak uğruna işler häzir welaýatda guramaçylykly dowam etdirilýär. Hormatlar gadamyzyň tawsyryklaryndan görkezmelerinden uğralýan Daşowur welaýatynyň pagtaçy Bagdaý hanlaram özleriniň iş tepkinlerini täkelçede goşatmazdan gaýratly zähmet çekýärler. Owa gojalyk önümleriniň satyn alyş narhlarynyň ýokarlandyrylmagy, ýerleriň sosiýetçiligi hemde uzak möhletliğin kärinetine berilmegi, owa adamlaryny işe bolan täzeçe garaşlary kemale getirdi. Yergilerine şöyle welaýatda pagtanyň bereketli hasynyň kemale getirilenini, oň ýygymyna ýokary guramaçylygyň üçin edilýänini bellemek gerek. Ekrançylygyň möhsime gatnaşylaryň ähli tagallalary pagty ýygymynyň guramaçylykly tamamlanmagyna gönükdirlendir. Ähli halkalkynyna dakyly bolmak howasy we hajawy her bir adamy gurşap aldy. Mehriban arkadamyň dünýä ýaň salýan beýgi işlerini tüý sürekden gollamak bilen owa zähmetkeşleri ýurt ösüşlerine dakyly bolmagy maksat edinýärler. Şeýlekde ak patrak ýal açylyp oturan gowaçaly meýdanlarda güýdüň häzirki amatly pursatlaryndan ören ýerlikli peýdalanýan hasyl usatlary günnelik ýygylýan pagtanyň möçberini artdyrmaga sallany goşun goşýarlar. Munyň özi arkada prezidentimiziň başdanlygyna ýurdumynyň täze ösüşleri tarap ynanma barýanyny aňladýar. Her ýylla täze çeýnikalaryň ýygyderli gelip gowşmagy, öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge mümkinçilik töredýär. Pagty ýygan kombaýnlaryň welaýatyň toprak howa şertlerine özleriniň netijeligini iýem suwd edenliklerinden bellemek bolar. Pagtany kombaýnlar bilen ýygnamak işine köpçüliklerin girişilmegi günnelik taýýarlanýan hasylyň möçberleriniň epesli artmagyny üçin etdi. Hormatlar gadamynyň daşary ýurtlardan alyp berýän iň häzirki zaman pagty ýygan kombaýnlary agaltyny pellerde öňürjülükli iş edilýär. Olan güýje bilen ýygnalýan hasylyň özüne düşýän gymmatynyň pes bolmagynyň hemde pagtanyň çalt ýygylmagynyň üçin edilmegi ýer ýerleriniň buýsanjyny artdyrýar. Munyň özi pagty ýygymy möhseminde işleriň ýokary derejede gurulmagyna kemale getirilen hasylyň çalt ýygnalmagyna mümkinçilik berýär. Şu günler welaýatda pagtany kombaýnlaryň ýygnamak işine aýratyn köpün serliýär. Kombaýnlaryň öňürjülükli ulanylmagy üçin ähli şertleriň döredilmegi gowandyrjydyr. Tehniki hyzmatyň iş üstüne gurulmagy, sürüjiler, mehanizatorlar üçin oňoýly iş şertleriniň döredilmegi milli liderimiziň öňe süren döwlet adam üçin ýürdiýän hemişelik ýörelgesiniň barhara başlanýanyna şaýatlyk edýär. Şeýlekde pagta kabul edýän bölümlerde ag altyn daglary barha begelýär. Welaýatyň pagta rasalagy kärhanalaryna da pagta hasyny gaýtadan işlemek boýunça maksady okuny işler barhara başlanýar. Bu ulgamyň hünärmenleri pagta hasynyň ýokarky derejesini ýürüte bilýärler. Sağlaşyk işler bu puwdokda da taryhy ýurdumyzda zähmet ýeňişleriniň gazanyljakdygyna güwä geçýär.
Şu günler ýokary hyjy bilen zähme çeken paýtaşlara medeni hyzmat etmek işleri de göwnüja ýoly goýly. Günorta hareket etmede ýanlanýan aýdym saatlar, joşgyny çykyşlar paýtaşlary täze zähmet üstünliklerini ruhlandyrýar. Bu jogapkärli mewsime welaýatyň jemgyýetçilik guramalary işçiň gatnaşýarlar. Welaýatyň daýhan birleşikleriniň meýdan şölgelerine guralýan şäherler özüniň ýokary ukuruntligi bilen tapawatlanýar. Ol ýerlerde medeniýet we sungat işgärler, bagşylar hemde ýaş ýerine ýetejiler özleriniň şyrny we aýdymlary joşgyny tanşlary bilen paýtaşlaryň armasyny ýetirýärler. Ağaltynly meýdanlarda günorta hareket etmedäki joşgyny çykyşlarda eziz watanymyz, hormatlar gadamyzyň dünýä ýaňsalýan beýik işleri, milli daýhançylyk ýörelgeleri wasp edilýär. Bu yerlerde guralyan köpek uşkunu sergiler, taýýarlanýan durly görnüşli milli tagamlar, zähmet adamlary barada edilýän ulaladaryň tutnamasydyr. Umuman häzir welaýatda ağaltyn dağlary gün saýyn beýgelýär. Daşaguldy ağaltyn usatlary gahrman akadamynyň dünýä ähmetli başlangyçlaryny doly gollamak bilen Türkmenistan parahatçylygyň we naşman watanlygynyň beýnetliklerine tarap anamly barýarlar. Hormat anlaryny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny bu paýtagtymyz Aşgabatda 4-nji noýabrda saat 20-den 5-nji noýabrda saat 20-nji boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkep duran bulut howa bolup günni ordan tilis kuntu 14 metr, kaýerlerine 16 metr çeni ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 1-6 gradus, günnüdüne 11-16 gradus, kenerik taraplaryna bolsa 7-12 gradus maýl bolar. Ahal welaýatyny ütkep duran bulut howa bolup günni ordan tilis kuntu 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 3 gradus sowukdan 2 gradus çeli maýl. Günnüdüne 5-10 gradus maýl bolar. Mar welaýatyny asken bulut howa bolup Demiratuq günni ordan tilis kuntu 7-12 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çeli maýl. Günnüdüne 4-9 gradus maýl bolar. Lewap welaýatyny asken bulut howa bolup Demiratuq günni ordan tilis kuntu 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 4 gradus sowukdan 1 gradus çeli maýl. Günnüdüne 3-8 gradus maýl bolar. Daşow welaýatyny asken bulut howa bolup Demiratuq günni ordan tilis kuntu 9-14 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 0-5 gradus çeni sowuk. Günnüdüne bolsa 1-6 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkep duran bulut howa bolup günni ordan tilis kuntu 8-10 metr ýetýän şemal uçar. Howa gijesine 1 gradus sowukdan 1 gradus çeli maýl. Günnüdüne 6-8 gradus maýl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 5-ni magnit hadisasynyň durnuksyz ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Edit watandaşlar, güýt pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň ütgeýänligini nazar alyp, pasynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýimligi. Şeldeki ýazyrky wagtda howada tozan bölejikleriniň kadydan 4 götürüm artma bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adamyň bedeni ýetirip biläjek oňoýsuz täsirlerini öňüne almak maksady bilen agyl burun örtügini ulanmakly maksat berýär. Mehriban eleşler. Bulary berk berjäýsiňiz, ýylyň islenik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizde jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda teşekkür etýär. Ýakly şoň özüne bolsa halkyň behbudi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun ýerleşler.